Telegram Messenger'ının esaslandırıcılarının biri ve başlığı Pavel Durov'un Fransa'da saklanmağı Balkan velayetinin ilatının arasında açık pikir alışmaları dörüttü. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk Radiosynyň habarçysy 27 awgustda Sebitden maglumat berdi. Şu günler ýaşaýjylar, hususan da Telegram ulanjylary Durowyň soňky ykbalynyň nähili boljakdygy barada pikir alışyp, Messenger'ın geljegi, onuň işläp işlemezligi ýa-da çäkli işlemek ähtimallygy barada işçen gurrun gozgaýarlar. Dip ýagdaýlardan habarly Balkanly ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Durov 24 awgustda Paryжyň etegindäki Le Bourget aeroportuna gonun pursady saklandy. Fransuz mediasyna görä ýurdun 70 ýaşyna ýetmedik çağalara karşı zulmyň öňüni almak boýunça edarasy deslapky derňegiň netijesinde Durowyň tutsak edilmegi boýunça order çykarypdyr. Aýdylýan kanun bozmalaryň arasynda galplyk, neşe gaçakçylygy, guramaçylykly jenaýet we terrorçylygy öjükdirmek ýaly aýplamalar hem bar. Telegramyň 25 awgustda X sosial ulgamynda ýerleşdiren postunda Durowyň ýaşyrar ýaly hiç sadynyň ýokdugyny belledi we Telegramyň bu ýagdaý bilen bagly tiz çözügde garaşýandygyny nygtady. Habarçymyz özüniň soňky bir näçe gün bäri şaýat bolýan pikir alışmalaryna, maglumatlaryna esaslanyp, ilatyň agramly böleginiň Telegramyň Türkmenistanlaryň şahsy maglumatlaryny türkmen ýörite gullyklaryna berýändigine ynanýandygyny aýdýar. Ýaşaýjylar munyň sebäbini bu messenger arkaly Ýewropa ýurtlaryna we Birleşen Ştatlardaky tanış bilişler bilen dowamly hatyrşýan Türkmenistanly ulanjylaryň ýurdun Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň we kiber howpsuzlyk gullyklarynyň işgärler tarapyndan saklanýanlygy we soragy çekilýänligi bilen düşünýärler. Dip pikir alışmalara şaýat bolan Balkanly başga bir ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Onuň tasdiklamagyna görä bu Messenger'de Türkmenistan barada maglumatlar çap edýän garaşsyz neşirleri dowamly okap, olara abuna ýazylanlar Milli Howpsuzlyk Ministrliginde düşündürüş ýazmagy hem mejbur edilýärler. Raýatlaryň söz beýan azatlygyny, metbuat we maglumat azatlygyny, şeýle-de internet elýeterligini berk çäklendirmekde tanqid edilýän Türkmenistanda iri sosial torlar ve messengerler şolsanda Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp ve Viber ýaly ulgamlar petikli galýary. Türkmen internet ulanjylary diňe imo messengerinden bökdönşsiz peýdalanyp bilýärler. Ýöne habarçymyz soňky 6 aý çemesi wagtyň dowamında ýurtda türkmen VPN ulgamlarynyň peýda bolup başlamagy bilen ilat arasynda Telegramyň meşhurlygynyň artýandygyny belleýär. Ol köp ulanjynyň türkmen VPN ulgamlary arkaly Telegramdan peýdalanýandygyny aýdýar. Türkmen raýatlary üçin Telegramyň howpsuzlygynyň derejesi imo messengeri bilen deň. Sebäbi Telegram orsetli adam tarapyndan esaslandyryldy. Telegram hamana gizlin saklanýan server bazasyna edilse-de türkmen ulanjylary ony Rus hökümetiniň daşky informasiýa razvedkasy adlandyrýarlar. Dip Balkanly ýaşaýjy belledi. Durowyň saklanmagy dünýä metbuatynda giňden beýan edilse-de bu barada türkmen metbuat serişdelerinde haýsydyr bir maglumat göze ilmeýär. Ýöne Durowyň saklanmagy Gazagystanda hem käbir seslenmeleri dörütdi. Onuň saklanmagynyň ýanynda Gazagystanyň sanly ösüş boýunça ministri Jaslan Madiyev Durov bilen bilelikde düşen suratyny çap edip oňa goldaw bildirdi. Ol Durov üçin erkinlik hashtagi bilen 25 awgustda çap eden maglumatynda öz ýolbaşçylygyndaky edaranyň Telegram topary bilen ajaýyp tejribe toplandygyny ýazdy. Muňa jogap hökmünde Gazagystanly internet ulanjylary ministriň öz watandaşlary bilen bagly şeýle wakalar bolanda olary goldaw bildirmeýändigini aýdyp onu 200'lükde aýpladylar. Şol bir wagtda käbir ulanjylar bolsa Durowa goldaw bildirdi. Bu aralykda 26 awgustda Fransiýanyň prezidenti Emmanuel Macron Durowy tutsak etmek kararynyň syýasy matlaply bolmandygyny aýtdy. Fransada Telegramyň prezidentiniň tutsak edilmegi dowam edýän ýuridik derňegiň bir bölegidir diýip Macron X sosial ulgamynda ýazgy galdyrdy.